Özbegistanyň prezidentiniň medeniýet gollugy Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň özbek prezidenti Şawkat Mirziýoýew bilen telefonna gurlaşanyny we ony dogran güni bilen gutlandygyny aýdýar. Bir prezident Berdimuhammedowyň işeňligi boýunça onuň ölen barada 21-nji ýylda sosial mediada ýaýran gep gurrunlardan we tasdiklenmedik ölüm habarynyň rus medeniýetyne çap edilen we çykan ilkinji resmi maglumat bolup durýar. Türkmenistan dünýäde hukuk toparlar tarapyndan iň bir ýapyk jemgyýetleriň we repressiw hökümetleriň bir diýip häsiýetlendirilýär we jemgyýetçilik durmuşynyň ähli urunyň Berdimuhammedow we onuň ýoldaşlary tarapyndan kontrollukda saklanylýanyny aýdylýar. Bu ýurtdaky şertlerde gep gyýbat ýyllaryň çaltlygyna ýaýrayar. Garaşy jurnalistleriň hakykat bilen toslamalaryň arasyna çykyp biljek habarlar taýýarlamagynyň bolsa öňe baglanýar. Berdimuhammedowyň 15-nji ýyldan bäri jemgyýetçilikde görünmezligi, hatda 6-njy ýylda Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat başlygy Federica Mogherini Aşgabatda gelende hem jemgyýetçilige çykmalygy, onuň saglyk ýagdaýynyň yaramazlygy, hatda ölen bolmagynyň hem ahmarlygy barada gep gurrunlaryň mewjudlygini itergi berdi. Türkmenistanyň döwlet eýetçiligindäki mediýasy Berdimuhammedowyň şahsiýet kultuny götergelemegin çägini, onuň häkimiýetde bolan 12 ýylyň dowamyna adatça awtokrat bolanlarjynyň günnelik işi boýunça ýygyderli habar berýär. Daşary ýurtlardaky türkmen diplomatik wekilhanalary onuň ölüm baradaky gep gyýbatlary düýüpden ýalan ret edenler bolsalar, ne döwlet mediýasy, ne de Aşgabatdaky resmiler bu habarlar barada 3 günläp hiç zat diýmediler. 21-nji ýylda türkmen mediýasyna Berdimuhammedow barada berilen habarlar diňe onuň diýinjalykda kitap ýazýanlygy, Türkmenistanyň saglyk işgärlerini gutlanyny baradaky gyska maglumatlardan ibaret boldy. Özbegistanyň prezidentiniň medeniýet gollugynyň iki ýurdun prezidentiniň arasynda bolan telefon gurrun baradaky habaryndan biraz soňra Türkmen döwlet habar gollugy hem Berdimuhammedowyň Mirziýoýewe telefon edenligini habar berdi. Mundan öň Berdimuhammedowyň saglyk ýagdaýy bilen bagly gelen maglumatlaryň käbiri Azatlyk radiosu tarapyndan tasdiklense, käbiri ýalana çykaryly we ýapyk jemgyýetde käbir gurrunlaryň döremegini itergi berdi. Mysal üçin 29-njy ýylda türkmen awtokratynyň 62 ýaşynyň dolmagynyň bellenýän wagtynda mescitleriň imamlary Berdimuhammedowyň saglygyny dilep doga dilek etdiler. Olar öňkü ýyllarda adatça prezidentiň doglan gününe beýle zat etmändiler. 24-nji ýyl güni ýerden Aşgabatda häkimligiň işgärleri jemgyýetçilik edaralarynyň jaýlarynyň öňüni arassyramak işlerine başladylar. Bu hili uly taýýarlyk çäreleri adatça döwlet derejesinde gurulýan jaýlanyş dawrasyna ýa-da halkara konferensiýasyna taýýarlyk görülmese geçirilmeýär. Türkmenistanyň 24-nji ýylda içerik uçar gatnawlarynyň togtadylan barada berilen maglumatlar tasdiklenmedi. Uçar gatnawlaryna gödäwçilik edýän Flight Radar 24 nesiri ýurt içinde bir näçe uçaryň gatnawdadygyny görkezdi. Şeýle de Türkmenistanyň soňky günlerde goňşulykdaky Kazakystan we Özbegistan bilen aradaky serhet geçelgelerini baglanyny barada berilen habarlar dogry çykmady. Türkmenistan özüniň Kazakystan bilen aradaky ýeketäk serhet geçelgesini 2018-nji ýylda ýapdy. Aşgabatdaky hökümet bu çäräni zerur bolan guruluşyk işleri bilen düşünürdi. Özbegistan bilen aradaky serhet geçelgesiniň wagtlaryny 10-njy ýyldan 15-nji awgustda çenli ýapylajagyny bolsa Türkmen hökümeti şu aýyň başynda habar beripdi. Türkmenistanyň Mary şäheriniň bankomatlarynda nagd pul ýetmezçiligi dowam edýär. Howanyň gyzgynlygy 46 gradusa çenli ýetýän şu günlerde şäheriň ýaşaýjylarynyň ençemesi zähmet we talip haklaryny nagdlaşdyrmak üçin bankomatlaryň ýerleşýän ýerlerine aýlanýarlar. Azatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Mary welaýatynyň habarçylarynyň biriniň tasdiklamagyna görä, bankomatlarda bir näçe gün bäri dowam edýän nagd pul ýetmezçiligi 23-nji iýulda hasy güýçlendi. Dün öýländen bäri Mary şäheriniň tas ähli ýerine şol sanda aeroportda, demir yol vokzalynda we banklarda yerleşdirilen bankomatlarda nagd pul ýok. Adamlar jokrama yssyda eller kartly bankomat gözläp ýörler, ýöne hiç ýerde pul tapdyrmaýar diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy 24-nji iýulda gurrun berdi. Habarçy iň soňky gedek 23-nji iýulda ýerden Mary şäheriniň Türkmenistan Döwlet Täjirçilik bankynyň daşyndaky bankomatdan çäkli möçürde pul alyp bolandygyny, ýöne bu ýerdäki pul serişdesiniň hem gyska wagtyň dowamynda gutarandygyny
bolýandygyny hem aýtdy. Bu bankomatlaryň öňünde 50-60 adam nowata durdy. Bu ýerde her karta 50 manatdan berildi. Adamlar kartlaryny sokup çykaryp her gedek 50 manatdan pul aldy. Mundan ozal adamlar her günüň dowamında 800 manat puluny atlaşdyryp bilýärdi. Ýöne bu bankomatlardaky pul hem desine gutardy diýip habarçy gurrun berdi. Şeýle-de habarçy edara kärhanalaryň işärleriniň ýokary kujaýynyň studentleriniň aglawasynyň zähmet we talip haklarynyň eýem 10-njy iýulda plastik bank kartlaryny geçirilendigini hem sözüniň üstüne goşdy. Adatlyk radiosu ýokarda aýdylanlar barada Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň Mary welaýatyndaky edarasyndan şeýle-de Türkmenistan Döwlet Täjirçilik Bankyndan telefon arkaly häzirlikçe kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda dini inanjy sebäpli ýene bir adam tutsak boldy. Dini meseleler boýunça maglumat ýaýradýan Forum 18 agentligi Egowa şaýatlary uramatyna degişli 19 ýaşly türkmen awatly Bahtyar Atahanowyň 4 ýyllyk türme tutsaklygyna hökm edilendigini habar berýär. 24-nji ýylda çap bolan maglumata görä Türkmenistanly ýaş ýigit harby giyimini giymekden we harby kasam etmekden ýüz öwrüpdir we oňa Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 344-nji maddasynyň 2-nji bölegi boýunça iş kesilipdir. Prokuror we sudya Bahtyar Atahanowa harby gullukçy hökmünde seretdiler diýip maglumatdy bellenýär. Emma onuň 20-nji maýda harby bölüme hile bilen çağırlanlygyny we onuň dini inanjy sebäpli eline ýara almakdan hem harby tälim almakdan ýüz öwrenligi hakynda arda ýazmagyna garamazdan günüň ertesi tejendäki bölüme uğradylanlygy habar berilýär. Bahtyar Atahanowyň enesi öz aktygy wagtyndaky bir kanunçylyk barada şikaýet edip Türkmenistanyň prezidentiniň administrasiýasyna we baş prokuraturasyna ýüz tutupdyr we onuň goşundan gulluk etmekden ýüz öwrenligi sebäpli etkir hasaplanyp bilmeýänligini delillendiripdir. Onuň şikaýeti Ahal welaýatynyň harby prokuraturasyna ýeberilipdir. 14-nji iýunda ol ýerden gelen baş derňewçi maksat Daňataryň goly goýulan jogapda ähli deliller ret edilip, Bahtyar Atahanowyň öz harby borjy barada habarly bolup, harby gullugy berja etmekden bilkasleýin boyun gaçyranlygy öňe sürilipdir. Bu arada Forum 18 agentligi habar berýär. Guramanyň maglumatyna görä, Bahtyar Atahanow 15-nji ýylda harby bölümde suud edilip, ýaşlyk owasynyň derňew tutsakhanasyna uğradylypdyr. Forum 18 agentliginiň türkmen resmiýetleriniň en çemesine şol sanda ýurdun adam hukuklary boýunça baş wekili Ýazdursun Gurbannazarowa eden jaňlary jogapsyz galypdyr. Harby prokuraturada derňewçi Daňataryň ýerinde ýokdugyny aýtdylar. Türkmenistanyň meclisinde adam hukuklary boýunça komitetiniň telefon nomerini edilen jaňa jogap beren adam kimiň jaň edýänligini eşiden soň trubkany taşlamak bilen oňdy diýip dini meseleler boýunça maglumat berýän Forum 18 agentligi 24-nji ýylda habar berdi. Bu waka Egowa şaýatlary uramatynyň agdalarynyň 2019-njy ýylda Türkmenistanda suud edilmegi bilen bagly köpçülüge ma'lum bolan 3-nji ýagdaý.